2 ýyllyk hara kesmeden soň Türkmenistan Türkiýe bilen ýygyderli howa gatnawlaryny ýola goýýar. Bu barada Türkmenistanyň online neşirleri habar berdi. Türkmen raýatlary tarapyndan iň köp isleg bildirilýän uçar uğrunyň açylmagy iki ýurdun arasynda wizasyz gatnamak mümkinçiliginiň ýatyrylmagynyň ýa-da gabat geldi. Türkmenistanyň ýarym resmi online neşirleriniň Türkmenistan aviakompaniýasyna salgylanyp çap eden habaryna görä, Aşgabatdan Istanbuly göni ýygyderli uçar gatnawlary 5-nji oktýabrdan başlanar. Habarda munyň adaty planlaşdyrylýan uçuşlar boljakdygy görkezilýär. Uçarlar hepdire 4 gezek duşenbe, çarşenbe, anna we ýekşenbe günlerinde gatnar. 3-nji oktýabrda Türkmen portaly neşri uçar biletleriniň satywynyň başlananlygyny habar berdi. Bu biletleri Türkmenistan aviakompaniýasynyň Istanbulyň halkara aeroportundaky kassasyndan satyn alyp boljakdygyny ma'lum etdi. Neşriň habaryna görä Türkiýe we Türkmenistan arasynda gatnajak uçarlarda ekonom toporuna degişli biletiň bahasy 3-nji oktýabrda bir tarapa $403, biznes toporunda biletiň bahasy bir tarapa $753 barabar bolupdyr. Türkmen aviakompaniýasynyň biletlerini öz ýurdundaky idaralarynda satyn almak mümkinçiligi barada habar berilmedi. Türkmenistan halkara uçar gatnawlaryny 2020-nji ýylyň fevral aýynda toktadyp başlapdy. Halkara urlara ýygyderli uçar gatnawlary şu ýylyň may aýynyň ahirinde dikeldirip başlandy. Şu gün Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Gazan, Moskva, Frankfurt, Minsk şäherlerine ýygyderli uçar gatnawlaryny ýola goýdy. 1-nji oktýabrda Minskden ýola goýulan adaty reýsleriň birinjisi Türkmenistana bardy. Azatlyň çeşmesine görä gelenler COVID-19 boýunça hökmany synagdan geçýärler. Testiň bahasy 120 manat, ýolagçylarda manat bolmadyk ýagdaýynda olar daşar ýurt pulunda, ýagny 10 Amerikan dollaryny töleýärler. Aeroportda pul çalyşyk nokada ýok, şonuň üçin ýurda gelýän ýolagçylar dollar töleýärler. Bu Garabazardaky kursa has ýakyn bolup çykýar diýip Türkmenistandaky çeşmemiz aýdýar. Türkmenleriň iň köp ýaşaýan ýeri bolan Türkiýe ýygyderli howa gatnawy uzak wagtlap dikeldilmändi. Türkiýe Gazanja daşary ýurtlara gidýän türkmen raýatlary üçin iň meşhur ugra öwrülipdi. Bu esasan ýurtlaryň arasynda wizasyz gatnawyň bolmagy bilen baglydy. 15 ýyllap saklanan wizasyz düzgün şu ýylyň sentýabr aýynyň ortalarynda Türkmen hökümetiniň haýyşy boýunça Türkiýe tarapyndan ýatyryldy. Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünligi girdi. Başga ýurtlar bilen uçar gatnawlarynyň ýatyrylmagyna sebäp bolan COVID-19 keseliniň öz territoriýasynda bardygyny şu çakaçylyny boýuna almadyk Türkmenistanyň häkimetleri Türkiýe adaty uçar gatnatmagyny 2020-nji ýylyň mart aýynda toktadypdy. Şonda 6 aýlap ýolagçy howa gatnawlarynyň doly toktatylmagy zerarly. Adamdan 10 miňlerçe adam öýlerine dolanmak mümkinçiliginden mahrum bolupdy. Şonda ýurdun häkimetleri diňe 2020-nji ýylyň awgust aýynda raýatlaryny daşardan getirmek üçin ýöriti uçarlaryny guramalaşdyryp başlapdy. Emma şol seyrek uçarlar bolan talaby kanagatlandyryp bilmedi. Türkmenistan Türkiýe Döwletleri Guramasyna agza bolar. Geçen ay Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmenistanyň raýatlary üçin Türkiýe wizasyz seýahat düzgünni ýatyran türk resmileri öňümizde kay Türkmenistanyň Türkiýe Döwletleri Guramasyna dol agzalygynyň tasdiklanjakdygyny aýdýarlar. Türkmenistan Türkiýe Döwletleri Guramasynyň agzasy bolar diýip Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlut Çavuşoglu ma'lum etdi. Guramanyň 11-nji noýabrda Özbekistanyň Samarkand şäherine geçirijek sammitine Türkmenistanyň agzalygynyň tasdiklanylmagyna garaşlýar. Bu barada Türkmen medeniýeti Türkiýanyň döwlet ýetçiligindäki Anadolu habar agentligine salgylanyp habar berýär. 2021-nji ýylyň noýabryna Türkmenistan bu gurama synçy agza hökmüne kabul edilipdi. Türkmenistanyň agzalygy barada habarlar Türkiýe döwletiniň Türkmenistanlar üçin wizasyz seýahat düzgünni ýatyrmagynyň ýa-da gabat gelýär. Ýa-da Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 3 sentýabrda köpçüliklerini habar beriş serişdeler üçin beýanat çap edip Türkmen tarapynyň Türkiýe döwletinden öz raýatlary üçin dürli görnüşli wiza düzgünniň girdilmegini soranyny ma'lum etdi. Şonun 10 gün soň 13 sentýabrda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan degişli karara gol çekip ozal Türkiýe 30 gün möhlet bilen wizasyz seýahat edip bilýän Türkmenistanlar üçin wiza talabyny girdi. Has ozal 2021-nji ýylyň oktýabryna Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleri şol wagt Türkiýe geňeş atlandyrylan Türkiýe Döwletleri Guramasyna agzalygynyň şert hökmüne Aşgabatyň Türk döwletinden Türkiýede emele gelen Türkmen protest hereketiniň basylyp ýatyrylmagyny soranyny habar beripdiler. Soňky bir näçe ýylyň dowamyny Türkmenistana dowam edýän ykdysat kynçylyklardan giň ýaýran işçilikden halas bolmak üçin eklenç gözleginde Türkiýe göçüp baran ýüzlerçe müň Türkmenistanyň arasyna global koronavirus pandemiýasynyň fonuny
durmuş kynçylyklarynyň hasy agyrlaşmagy bilen Türkmen hökümetine garşy protest hereketi emele geldi. Şeýle meýilleriň arasyna garşylyk hereketine goşulan türkmenistanlylar wagtal türk we türkmen häkimetleriniň nişanasyna urildi. Bu aralykda türkmen tarapynyň haýyşy bilen Türkiýe türkmenistanlylar üçin viza talabyny girizdi. Türkmenistanyň Türkiýe ýaranlygy agzalyk ähtimallygy baradaky habarlar 2018-nji ýylda has aýdyň ýüze çykyp başlady. 2018-nji ýylyň sentýabr aýyna Gazak medeniýetine çykan habarlar Türkmenistanyň Türkiýe geňeşi agzalygynyň hakykata urilmek ähtimallygyny tasdiklady. Türkmenistan şu wagt içinde bu gurama agzalykdan synçylara görä özüniň hemişelik betaraplyk siýasatyna salgylanyp gaça durýardy. Ýöne dünýäde emele gelen ýagdaýlar hususan Sowetiň täze reallykları Türkmenistany täze ýaranlyklara goşulmagy terdi. Türkiýe döwletleri bilen ýakyn hyzmatdaşlygy umtylýan Türkiýe öňden bäri Türkmenistany gurama agzalyga çagyryp gelýärdi. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 2021-nji ýylda Türkmenistanyň betaraplyk bayramy münasibetli çap eden video gutlawyna Türkmenistany gurama agzalyga çagyrdy. Munyň ýa 2021-nji ýylyň 31-nji martyna Türkiýe geňeşi agdaý ýurtlaryň döwlet başlyklarynyň pandemiýa sebäpli video aragatnaşyk arkaly geçiren ýygnagyna Erdoğan bu çagyryşyny gaýtalady. Dünýäde bolup geçýän özgörüşler Türk geňeşi hyzmatdaşlyk guruluşlarynyň ähmiýetini hasy artdyrýar diýip Erdoğan şonu sammitden çykyşynda aýtdy. 2021-nji ýylyň 12-nji noýabryna gurama agdaý ýurtlaryň döwlet başlyklarynyň Istanbulda geçiren sammitine Türkmenistan synçy agdaý hökmüne gatnaşdy. Munyň ýa 2022-nji ýylyň aprelinde Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe döwletleri guramasynyň Ýaşular Geňeşiniň agdasy boldy. Gurama şonu Berdimuhammedowyň Ýaşular Geňeşine gatnaşmagynyň Türkmenistanyň syýasy, ykdysady, medeni we ynsanperwer gurullarda türk dünýäsi bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyna itergi boljakdygyny aýdyp ýörüýte beýanat çap etdi. Häzirki wagtda Türkiýe, Azerbaýjan, Gazagystan, Gyrgyzstan we Özbegistan Türkiýe döwletleri guramasynyň dol agdasy, Wengriýa we Türkmenistan synçy agdasy bolup durýar. Gurama ilk başta Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk guramasy Türk Geňeşi hökmüne 2009-njy ýylda esaslandyryldy. Gurama 3-nji oktýabrda döredilmeginiň 13 ýyllygyny belliýär. Soňky bir näçe günden bäri ýalňyjy Türkmenistanyň Mary welaýatynda ýeti benzin gytçylygy döredi. Yerli ulug eýelleri munyň duýdansyz ýüze çykandygyny, şeýlede uluglaryny ýalňyz guýdurmak umydy bilen sol sanda çetki etrapdyr şäherlerden hem sürüjüleriň merkezi Mary şäherine köpçülikli ýagdaýda gelýändiklerini gurrun berdiler. Marada 30-njy sentýabr ýerdenden bäri benzin asla bolmady. Şäheriň dürli ýangıç stansiýalarynda nowata duran ýüzlerçe ulagy synlasa bolýardy. Käbir sürüjüler eri plastik çüýşeli köçeleriň gyralaryna çykyp, geçip barýan ulaglardan benzin hem soradylar. Diýip Marly ulag sürüjüsi 2-nji oktýabrda giýişlik yerli habarçymyza gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetiniň efirde aýan edilmezligini soran söhbetdeşimiz Marynyň käbir ýalňyç stansiýalarynda hili has pes benziniň çäkli mukdarda satylandygyny hem bellidi. Maraşhawat uly ýoluň ugrunda ýerleşýän Goşkinski proyezd adlandyrylýan ýangıç stansiýasynda her ulaga A80 markaly benziniň 20 litri berildi. A92, A95 benzin asla ýokdy. Bu barada ýörüýte bildiriş hem asylypdyr. Hili pes bolsa-da bu çäkli berilýän ýangıjy guýdurmak synanşygynda 4 setirden düzülen 600 metrlik uly nowaty döredi. Diýip söhbetdeşimiz nyktady. Ol nowatlarda dawa jenjelleriň hatda ýakalaşmalaryň hem bolýandygyny, sol bir wagtda benziniň ýokdugy aýdylýan ýalgyn stansiýalarynda adamlaryň benziniň gaýtadan gelmegi umydynda bir näçe günläp uluglarynda ýatyp turýandyklaryny hem aýtdy. 1-nji oktýabrda Murgap ýolundaky ýagny Galkynyş bazaryň golandaky ýangıç stansiýasynda bir ulag bilen A80 markaly benzin getirildi. Maul benzin 2 sagatyň dowamında desini götürdi. Yerli hünärmenler nowatdaky ýangıjyň haçan gaýtadan geljekdigini bilmeýändiklerini aýtdylar. Diýip söhbetdeşimiz saýat bolan wakalaryny gurrun berdi. Bu ağırlykda hil taýdan haspet hasaplanýan benziniň käbir ulaglary sandan çykarýandygy hem bellenilýär. Esasan hem degişlilikde täze öndürilen ulaglar A80 benzini goýanlaryndan soň asla otlanmady. Sürüjüler muňa nägileligini bildirjek bolsalar da ýangıç stansiýasyndaky işgärler munyň özlerini bagly däldigini diňe getirilip berilen ýangıjy paýlaýandyklaryny düşündirjek boldular. Diýip Marly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Ol benziniň ýalňyç stansiýalarynda gitmeginiň izi bilen taksi töleglerini hem ýokurlanandygyny, mysal üçin Mary bayramaly arlygynda gatnaýan taksileriň ozolky 15 manat tölegini 20 manada çykarandyklaryny hem belledi. Marynyň häkimliginden benzin gytçylygy bilen bagly emele gelen ýagdaýlar barada
resmi düşündürüş ya kommentariya almak basartmadı. Türkmenistan yalnız seristelerini bay devlet bolup British Petroleum'un 2021-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä ýurdun 600 milyon barrelle barabar suwut edilen newit gorulary bar. Şol bir wagtda soňky 2 ýylyň dowamında Türkmenistanda benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar. Nowatlar döreýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satywdan aýrylýar. Bu ýagdaýlaryň fonunda döwletiň gözegçiligindäki media bu noktanyklar barada dymyp, daşary ýurtlara eksport edilýän ulug ýalgyjy barada habar berýärler. Ýarym resmi hökümetçi Nesir Özbek metbuatyna salgylanyp, 2020-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistanyň goňşy Özbekistana 11,7 milyon litr benzin eksport edendigini habar berdi. Munyň bilen Türkmenistan Özbekistana benzin eksport etmekde Russiýadan soň 2-nji orunda gelýär. Marda emele gelen ýalgyç gytçylygy Russiýanyň Ukraina itahaty çözmeginiň arasynda tutuş dünýäde, hususan da Ýewropada ýalgyç energiýa terişleriniň bahalarynyň ýiti derejede gymmatlan wagtyna gabat geldi.